Ben Jakany birinji gezek görýän, ol klipden öňem göremok, şondan soň birinji gezek görüşýärmi? Bravo. Menden sorajak dälmi? Bagtlym men. Yok. Hani senin başka yarın badına. Aýdymy haladymda Rostom düşdüm. Awa. O emekan janty bilen birinji gerek görüşýär, tuşanma, tanışanma, öğren saat. Muňa da ardy ýol sebäp bolýar. Ýaman köpler de sebäp bolýar, ardy ýol. Nähil şol aýdymy haladymmy şo klibi? Aýdym haladım. Atga bolupdyr. Men ondan soň ýene bir zat diýip atdym saňa. Ýene de men gerek boldymy saňa diýip. Hawa. On nedim senem men aýdym diňläýin, nedim ýitip gitdiň. Ýitip gidemok. Ölen Aýdym tapmadyň. aýdymy tapdym ýöne bar, men näme karara gelimde şonu özüňiz oýnasaňyz nähil görýäňiz. Siz aýdyň dostlar, indiki Jakanyň aýdymyna Jakan bilen bil oýnasam ogadan gelişermi? Ýa-da başga aktrisa bilen? Belläň. Garaşyň dostlar, täzeliklere. Awa. Awalym Jakan bolan öňden bärim gowy dinleýärdim, ana da sebäp boldy sataşmamyza. Awa. Ardy ýoly. Mene kän gelýän dogry. Paşdy bir ay toy bolsa soň bir 25 gün ýalakda ardy ýoly geçýär söýdýän. Günnüz Hudaý ýol toy akşam bukça gördü toylar garap. Janyňyz sag bolsyn. Günne gelip aýdym aýdýanymdan ýa ýene bir zatdan öwemok. Dogrudan menüsy, ofisantlary, hyzmaty, güler ýüzlüligi. Öwrüme gownum açylýar. Gelsem işiňize üstünlik ardy ýoly. Janyňyz sag bolsyn. Toylar gutly bolsun. Gowy toylaryň biri boldy dostlar. Toyda görüşelim. Ardy ýoly bilen. Sag bolun. Turata? Davay. Mani. Bir de klip düşürmeli valkaydı ya. Öyle mallayıp yor. Mekan. Şey, ha. Çiğga aval mente. Bilýäni. Ha? Bir goş kayıtlar ay. Boşgumy? Ha. Dün garaşdym. Bugün ýene garaşýan. Ertir ýene garaşaryn gelmesen. Garaşaryn bir ay, bir ýyl, 10 ýyllap, hatta garaşaryn 100 ýyllap ölmesen. Eýinçalar ýüregim rahatlyk tapar. İntizar gözlerim diňe gelen soň. Ýöne bir saý bilen eglenäýseňem. Garaşaryn. Men görügli hatta ölen soň. Başla dostlar bak. Sen kädim goýmalylar men şonçuda ýetişip erbetde atlandy. Erbetde. Fanta. Yok. 3 gerek gelmiş bilýän. 3'ten sonra. Yok. Yok mu Sprite? Yok. Sen näçinji ýyly? 99. 99 ýylmyşyl. Ya çağa mente. Onna bir döwür bu reklamalarym bar düşün. Fanta oşulu. Ya Sprite ya Fanta şu. Şu wagt näme diýdiň? Sprite, Fanta diýdiň. Ikisem däl. Ýene bir zat diýip bilýän. Dine nok demsen. Davay, sana Pascal teorem. Baş harfim ma. Mirinda. Özüm ýalňyşdym. Vak. Hudaý was Sprite Fanta Bir var. nersiň öýdüp bilemetdim de. Mirinda ha bu meni günlük ya ne diyor? Ha bitti buna mana. Bolly bildiň de bolly Ya geçdik. dine inanmadım. Yok. Benim demet aýtma. Mirinda içipden. Başar bildiň. Sosyal bir dayatımız kötüler gülüm yadımız. Nerede çiğisti var ha? Yo, nerede olmasa da çiğisti şu. Galyň harap bolan wagty. Halım harap bol, şu var ya, yo nerede olmasa da. Eten tüküşü. Eten tükün? Aýtdym ha, meňde şo diýip, şo bir zat. Eten tükün bakasy näçe mat, mümkin näçe mat. Bilmediň ýöne. Birinjide näle diýdiň? Näle däl? Yo nerede ya çiğisti dedim mi? Hawa, näle diýdiň, näle ýalçysy, näle ýalçysy däl, näle däl. Eten Ne tükün nerede der, nerede yalda? Ýene biri. Billah, ýene bir variant. Bulvar firma var ha. Şoň haýsy verdi diýdi. Limon nasy dälle, näilsi verdin aýdy bil. Göw. Bulvar diýjek bolýarmy karoçy? Ha o. Bulvar şu. Bulvar ha? Ha o şu. Bildiň. Hudaý wa bu taga uldup bolbaya oýaje diýe içende. Bulvar.
Gidip otuyor men şu an. Şunu zehir bolacak ya Allah. Benim yo o da tabii. Hi şu yıl sana zehir koyacağım men de mi? O sa ýysyna tere dog. Yo. Şunu men içmän bilýän. Ey. Gara şo sen o. Yok, yoksa Yo men bunu ilk görmedim. Bir mandan da hukman derler ama men de tamam o da derler. bilsen bol ya. Zeytun şu. Bildin do. Bildim de mi? Bildin. Aşağı. İyi doğru şunda lan. Bu değil ya bir yerli. Çıkıp yam. Yo. Bilecek men tak bir şey değil geçecek. Ya bilse bilebilyenler ne sonra 3 sene bildim şu lan kimden bilebilyenler ne? Bildi o. Bil. Näme diýjek bolýan? Ha? Ha? Şun o da değil bırak. Şu tamamın Liboyer'da bilýän men ay. Liboy oğlundan çersen bilýär Liboy oğlun. Doğru bilýändir ne? Ha o. Bilýän. Gün bir gerek taýdy bilýän. Gün bir gedek taýsam näme şunu bildim. Hasapdyr bilmetemem bolýar ama. Şonu gün bir gerek taýdy bilsen 70 lat tok berjeksen. Erkek ýaly. Gelin. 7 lat tok. 7 lat tok. Erkek ýaly 7 Yedi lat. lat. Bu 7 lat. Okey, 7 lat tok. Bulwarın o da limonlu tusul. Gelinden meri. 7 lat getir. Netele de. Gül istorya o yardım vermedi. Bildin mi? Bas iki de o iz. Men şol bildim. Toylu gibi de doğru da Liboyer da bilýär. Ay mına gönü bilýän. Bırakma. Bildin mi? 5'te 5 diýär şunu. 5den bildin ha. 5'te 5. Berat ýöne bilnäje bu wagtlar goýandy. Bu wagt doýdum sen, mesele ýok. Baram Benim hata şöyle. oýgun içilýän laflar şulan. Birinde ana köprak soy bol içilýär. Bularım gül asara içilýär de baram. Vallahi yöredik tamam. Dostlar salam. Sizden ikinci buradan sorasım gelýär. Bizim täze açan daşarda kafeşkamyz var şu. Men gelýänne şu taýny muzikasyny ütkötýän. Men näme dinläsim gelýär daşarda türkan bir Месая идем на я и не знаю, что любовь может быть жестокой. Я шел яда, ката арузу халым, яда я arın şeyle dinle sana düdünüm. Şu pelvanın gitarı o kadar aydınlarından dinleyesim geliyor. Bunlar men gitken welin yüzüňiz bak, nämeňiz gapdara şu datları oýýarlar. Näme pikir edýäňiz? Şol ýaly o türkan, şol ýaly dinleýäňiz gelýärmi? Yazın dostlar haýyş edýän, olsaň men şolary görkezjek, dedim pikirlendim. Yine de bir aýdasym gelýän, täze gepleşim gördüňizmi? YouTube'da çıkan görmedik bolsaňyz haýyş edýän görmeňizi. Adaçyk giýjak aly sebäbi Murat Uwaz bilen alalaşa gelip bilmedik biz. Köp ýer montajdan soň bozdurjak boldy. Agar soralar berendirne, men ýöne halam okşonken goşulsalar, ahyrym bozdurmadym men bolşy ýaly goýduk. Gowuldum kadiýän. Bolonguda garaşan YouTube'da da haýyş edýän hemmäňizden agda bolun kommentariýalar ýazyn. Canınız sağ olsun, yarın fikirlerinizi. Ertir nesip bolsa öňkü kinolar bilen dogam eder. Geljek men nesip bolsa bu täzelikler bilen. İşleriniz unumasın dostlar.